Tapmak. Bu yerde neymiş Yum ağzını. Guýylara kim serediýär? Yakup, Sen näme diýäň? men biraz wagt ýitirim bolmaly. Gezelmeli. Näme? Näet beýdip bilersiň? Bize sen bu ýerde gerek. Meni Rimliler özleýär. Rimliler seni kakam gitmeden öňüm gözleýärdiler. Näme etdiň Dawud? Edýän işlerimden minnetdar bolmalysyň. Ýerusalim zalimlerden azat edilmeli. Ecem oýamy? Bilemok, ol hinizam agyr sırqow. Sen beýle etmelisin Dawud. Biraz wagtlyk gitjegim oňa aýtmaly. Emma sen kakama söz berdiň. Maňa kakam barada gürleme. Öde Rimlere yardım edýär. Ol kim? Meni höküm eder ýaly. Men etmeli zadım edýän. Size işsat bolmaz. Sara bilen Eýýübüm şu ýerde. Yakup mallara seretişmeye radylaşdy. Ýöne Eýýübüň gedi. Näme üçin galyp bilen Bu o? hemmeler üçün howsuz bolar. Men tidara dolanarım. Sen Dynçal ve gowlaş. Hudaý sen bilen bolsun. Sen nädip bunu edersiň? Nädip bizi taşlap gidip bilýäň? Muny men islendir öýdýäňmi? Kapyny açyň. Kapyny açyň da ýa çekiliň. Musa ulu Dawudy tutsak etmäne geldik. Otoglary barlan, ýokoryny hem barlan. Bu ýerde näme bolýar? Eýýüp, Kim sen? Men Dawudyň giýewsi. Men bu ýerde jogapkar. Onu tapdyňyzmy? Yok, tapmadım. Menine bunu taptım. Emma ol yaş görünüyor. Onu goýber, ýerine muny alyp gider. Näme? Yürü. Men hiç ýyly näde Yürü olmak diýdim. etmedim. Eýýüp. Onu goýber. Yok, Goýberim. yok, Sara, Eýýüp. Sara. Vah, Devin Eýýüp, hakda oýlan. Yok, beýdip sen oňa kömek edip bilmersiň. Ejeň ýanyna dolan. Daydajan. Ol huşun yitirdi. Biz köşeşip dua etmeli. Hemme zat Hudaýyň ygtyýarynadyr. Esgerler Dawudy gözleýärmidiler. Howe eje, emma olar onu tapmadylar. Ol gaçyp ýetişdi. Emma Eýýüp onun ýerine Eýýüp ekdiler. Hudaýjan bize ýardam et. Biz dilek etmeli. Atamız, sana Rabbimiz ve halaskerimiz İsa Mesih'in adı bilen gelýär. Biz sana secde etýär.
seni beýgeltýär. Hatta şu kıyın ýagdaýda da sen erk ýaryň bar. Şu wagt Eýub üçin dilek etýär. Eýuby eskerleň elinden halas etdirepdim. Oňa akyllarlaňy ber, merhemetiň bilen gollaw ber. Düşüncelerimizden ýokary bolan dynçlygyň bilen oň kalbyny doldur. Eýuby gorap sakla diýip dilek etýär. Bu ýerde näme bolýanyny düşünem zok. Emma şonu da saňa alkyş aýtýar we şükür etýär. Çünkü biz saňa, diňe saňa umyt baglaýar. Minnetdar saňa, atam. Rabbim sana bir bağlayan. Daýda, hemede şeýle gala goply wagty sen nädip rahat bolup bilýän? Biziň rahatlygymyz diňe Hudaýdan gelýär. Magdalaly Meryemiň gorka düşenne we eziyet çekenne hemişe İsa Mesihiň durmuşyny ýatlap oň mysanyna ýaşanlygyny aýdan ýadymda. Hatta basyş astyny we işli wagtyny hem ýa-da düşman hüjümlerine de. İsa ýerdaňdan turup ýeközi dowa etmek üçin ýer tapýan eken. Käwagt ol bütün ýyje dowa edipdir. 10 şäherden saýlana hem bütün ýyje dowa edipdir. Onu tutsak etmäge gelenlerine de ol dowa edip otyrdy. Ol dowa dilege berilenni. Bir gezek İsa, Petrus, Yakup ve Yahya bilen dağdaka bir adam oğluna şipa bersin diýip başga şähertleriň ýanyna getiripdir. Oğlan şeýle bir eziyet içindedi, käwat hatda özün oda tardy. Oğlanyň kakasy jyny oğlundan kowmagy sorasa da şähertler mun başarmady. İsa şähertlerine imanlarynyň azy üçin käýedi. Beýler wagtynlaryň diňe dowa dilek we agyz bekleme arkaly çykýanlygyny aýtdy. Ýöne ol şo wagt dowa dilek edip agyz beklemäni, çünki ol muny öňberjaý edipdi. İsa jyna käýän wagtyna oğlan sagally. Dowa dilegiň ýaşaýyşyň bir bölegini İsa bize görkezdi. Biz her gün dowa dilek etmeli. Oňa secde edip, oň erkini gözläp, oň sözü hakda oýlanyp, Hudaý bilen wagt geçirmeli. Şeýdip, ählimizde bolşýaly, nähiller bir görnüşde, durmuş kynlaşanna, garşymyza çykan ýagdaýa gerek bolan kömegiň we dynçlygyň bizde bardygyny bilýär. Sen her gün irden turup dilek edýänmi? Gynanşýan. Elbette käte maňa päsgel berýän ýagdaýlar bolýar. Emma bu men gündelik endigim. We men iň halaýan wagtym. Rabbim bilen dowada wagt geçirmek meniň üçin borç däl. Tersine bereketdir. Dileýlem käwagt Hudaýa gülkünç eşdilýändir diýip pikir edýän. Gülkünç? Wah, ýok Meryem. Özünüň ýanyna kiçi we uly zatlar üçin her wagt gelmegimizi Hudaý gowy görýär. Unutma, Hudaý adam ata bilen howenen bagda ýerleşdirenni olar bilen bile ýöräpdi. Olary siz nirede diýip çagyrypdy. Hudaýyň ýüregi seniň üçin hem şeýledir. Ol sen bilen bolmak isleýär. Sen bilen bolýan her bir zada hemmelerden has gowy düşünýär. Emma, sen muňa nädip şeýle anat bilýän?
İsa Mesih edil biziň ýaly insan bolup ýaşady. Baştan geçirýän ejrimiz olan baştan geçirdi. Duçar bolýan synaglarymyzyň bary bilen synaldy. Ol günäsiz, kämil ýaşady. Biziň aramyzda yer ýüzünde ýaşan üçin ol bize düşünýär. Baştan geçirjek her bir zadymyz bilen ol ýüzbeýiz bolandyr. Oň bize bolan sevgisi ören çuňdur. Bütün ömrümizde ol biziň kämil eýinleşimizdir. Onda Hudaýa doga dilegediňde oňa hemme zada aýdýarmyň? Hemmesini. Çünkü onun çyndan meni eşitmek isleýändigini bilýän. Men nenem? Hawa. Biz durmuşymuzy paşalaň paşasy we Rebleriň Rebbi bilen paýlaşýar. Sara! Eyüp. Wah. Seni unutma. Hawa, yüzbaşı gelip eskerlere meni boşatmagy buyurdy. Hudaýa şükür. Başga adam tutsak edendikler üçin ol olara gaty gaharlandy. Gel. Hemme zatı gurrun ver. Hudaý dilegimize jogap berýär. Hawa. Hawa keýigim. Meninni öýe gaýtmaly. Rivka daýdy, sag bol. Salam Yakup. Salam. Özüňe maşgalaňam sagurgunmy? Hudaýa şükür. Oňat. Size oňatmy? Menem oňat. Ýöne men gitmeli. Bolýa, sag bolun. Sag bol. Yakup. Sana kömekleşeýinmi? Az salymlyk girsem bolarmy? Elbetde. Hemmemiz hem öýde. Giri ver. Dawud meni ekin meýdanyna tapdy. Ol size şu hawary ýetirmegmi isledi. Ol howpsuz ýere gaçmagy başarypdyr. Şeýle hem siziň onu alat etmeliňizi aýtdy. Çünki ol bir gowy ýerde gildenipdir. Seni oňatmy? Kömek gerekmi? Dawud maňa Eýübe kömek edip biziň amallymyzy özünkilere goşup bakyp berjeňi aýtdy. Köp sag bol. Bu bir ullakan kömek. Ejemiň, Nuhyň we özümiň ýagdaýlarymyzyň gowy boljanyny inanýan. Eger kömek gerek bolsa maňa aýdaý. Men sen we ejeň üçin dilek etýän. Özüň bilýäň-a, men elimden hemme zat gelýär. Hemme zat? Edil hemme zat adel. Sag bol, Yakup. Teklibiňi ýatda saklaryn. Bolýar. Onna sag bol. Sag bol, Yakup. Özüňi haýsy gahrymana meňzetýäň we näme üçin?
Özüň ýa-da söýýän biriniň adalatsyz höküm edilişine nähil jogap gaýtararsyň? Hudaý dileglere nähil ýollar bilen jogap berýär? İsa Mesihiň mysalyndan dilek etmek hakynda näme öwrenip bilersiň? Bu aýallardan dowa dilegi barada nämeler öwrendiň?